Kız bugünler ne medyalar? Avadan ve sapar aşka vada akşamlarına. Dur şayhan kes. Sen mi onu? Çıkartma yaptı şu gepleşiyor var. Sunnat elemine täze gelen yıldız. Hemmesi ve onun hem köpüsü az vaqtdan yevişenle soğudunna. Her hepdäniň reňkli täzeliklerini özüne jemleýän ýekşeme soğudunyň adyndan ähliňize salam. Ýaýlymyň başyna Sunnat elemindäki täzelikler bilen gysgaça tanyş bolalım. Sunnat elemi yine renkli hepden izagalardı. Geçen hepde Sunnat eleminde näme täzelikler bolluka? Renkli hepdämide öz renklerini goşun, öwezipler bilen başlaýar. Mırak ve bilbillen iyidimden gal. Bilmesen söyleyin bana kızığı bilmeden dinlemem sözlerin manisi yok. Iyidimden gal inni sana vaktim yok. İnni men seni görürsün gelin o. Dime bana hiç tat barkı yok. Bana barkı yok. Mırak Mollayev ve Serdar Ağalı renkli tomuto şeyle şokun hoşturlar. Sen beni tanımalı, hani oklama sen beni tanımalı, hani kayıtlara yenedi. Hani oklama sen beni tanımalı, hani oklama sen beni tanımalı. Mehmet Nazarov bu gezek Mama Sitaydım bilen ekranına öre renklice klip oltur. Gel mama sit down. Gel mama pop, var mı señorita? Tarihin yıldızları yine bir sahnada ABM'den menden bağıtlı yok. Menden bağıtlı yok, menden bağıtlı yok, menden bağıtlı yok. Yanımda kal, menden bağıtlı yok, menden bağıtlı yok. Gyzykly soralar hem-de sahnarkalary. Geçen günlerimizde geleceki täze ýyldızlarymyzdan biri boljak ýaş aýdymçy Azimyň ilkinji klipiniň backstage'ine mehman bolduk we gyzykly pursatlar şekile geçirdik. Ýaş ýyldızymyzyň ejeti elbetde Miwe Gummanowa. Klipten soňra sahna arkasyna şeýle söhbetdeşlik gornadyk. Bugünler näme täzelik edýäňiz? Ne görüşüňiz ýaly biz oglum Azim. Şuun ilkinji aýdymyny Söhbet Rozif bilen klipini bolsa Şatlyk Sopip bilen düşürip başladyk. Nesip bolsa dinleýijileriň göwnünden turar. Azimjanyň sesi diýip umyd edýäs. Galanyň nesibe we şans. Iň gorkýan haýwanyňyz näme? Möjek. Möjek. Yılan, möj, korkunç ekene. Siz möjekden gorkaňyz ýokmy? Ýok. Erkek oglanna. Ýyldyzyňyz näme? Men Skorpion. Men teredi. Siz goroskoplaryndan ýaňyzmy? Ýok. Men nana teredi şol ha. Käwagta gow häsiýeti. Käwagtam tanar ýalylar. Sizin pikiriňizçe ýyldız bolmaň näçe götürmez ähmet we näçe götürüm nesibe? Esasy ýyldız bolmakda 99% rahmet diýen. Sebäbi rahmet çeksen ýagar rahmet diýerler. Şu wagt bir alyp ýatan talandyň bolmasa-da rahmeti bilen ýyldız bolup gören aýdymçylar gatken. Köpümiz bilýär onu. Şoň üçin hem rahmet çekmeli. Miwe Gummanowa bu sözleri kime diýdik-a? Haýdy gäri asla başarmazdım diýäňiz. Ay ustaçylyk ýani. Men doktor bolup bilmem. Sebäbi ýüregim gaty ýokko. Gan görtemem duran ýerim. Şoň üçin hem doktor bolup bilmem. Google'da son kowalydan zadyňyz. Dogrymy aýdaýynmy? Aýdaýsam kaşatlyk. Şuning son gözleden zadym düş ýorgutlary. Ýöne o düş aýtmaýyn. Bir gow düş gördüm şoň ýorgudyna teretdim. Men iPhone'un mesajyn çykdy gözletdim fakir. Şu wagt ýadyňyza düşen issenlik bir aýdymdan bir bent ýerine ýetirip bilersiňizmi? Täze bir aýdym işledim. Sözi sady özümünki. Sesini ýazsak. Klibine de başlap, şondan böyle aýdyp beräýin.
Häzirim yağış yağyar diňen ok, köçeler garaňky sen gelen ok, her gelen jaňa sen öýtýän, telefonum elimden düşen ok, gece saat 4'ün ýary, ukuda şehrin bari, yıkıdım oyu düşte yali, diyen özüme min deli. Şeyler Eger mümkün olsa yaşlılığınızdan birden tinlent beraytın. Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. 1000 kere vursan da ölmem, ölmem. Son bir sözü varsa hayatın kullarına, asla deme asla, ölmem, ölmem. Öz yüzünüzde üç ködesiniz gelýän zat barmy? Ha yok. Ba, Ne mitip çıktı yüzümde. üt ködesim ele maňlaý bolan şondan. Yok manglayın gülýär oğlum. Manglayla olarsyň da manglayın bolsa. Olu däl gülýär. Özüňizde halamaýan zatyňyz. Özümde halamaýan zadym. Atşal tüt gabilýär. Yani kıbılan terediliginden yani aýtdym ha bellekleşdim ha. Menne özümde halamaýan zadym bar ha. Bir zat şu bir iş etjek bolsam ya bir naprimер aýdym aýtjak bolsam şul aýdym aýtmalymy aýtmalamy diýip halamadlykda kän pikir edýän iň halamaýan häpetmem şol. Şoň üçin şu uzağa çekýän. Oğluňyzy bir söz bilen aýtyp bilersiňizmi? Aýtmaly bolsam men madamada diýen onu. Türklerde diýerler-de türkmençesini häzir özüňiz perewod edämeseňiz ilk göz ağrym diýen. Sebäbi ilkinji, birinji oğlum da. Her wagtam dik geçýän ilk göz ağrymdy. Siz ejeňizde bir söz bilen aýtyp bilersiňizmi? Ejem men bir söz bilen aýtjak bolsam, bir söz bilen aýtyp barno. Şu durum şow etsen adam. Şey diýip aýdar. Iň gowurýan aktýoruňyz kim? Men gowuran aktýorum. Bizim şu wagt Çağatay Ulusoy. Çağatay Ulusoymy? Vay, men kim gowurýakan? Men diňe bir gowuramok. Meni täsir galdyryp ağlady bilýän aktýorlaryň baryna gowurýar. Mysal üçin, iň soňky gezek haýsy aktýor aglatdy? Aktýor Ramazan Demir. Hawa Mert Ramazan Demir. Şol oglanyň edilli hakykatda durmuşda ýaşaýan ýaly oýnanyşy. Geçen günlerimizde Avadan, Halmedova ve Saparova Aşgabat seyirgäkine şeýle gabat geldik. Ýyldızlarymyza bile pursatlaryny jüýtli sorawlarymyzdan ýermek istedik we şeýle söhbetleşik gornadyk. Haýsyňyz ýer turýaňyz? Men. Ay bolýar şu diýerler. Ýok, on çynana men ýer turýar. Ay ýer wagt ergeli. Ke wagtçyk 2-3 gede ýer turanlar tak. Ertelik naharny haýsyňyz taýarlaýaňyz? Конечно, men. Ya bu taýyn ona. Ne? Men vara durmuşa çykanym märe, şun kuchňa ýerpirde bişirilni görmedim. Çynym aýtsam. Hiç hili ýagdaýda, tak što arkaýyn 100%. Haýsyňyz köp pul sowaýaňyz? Bol. Awa. Men diňe gadan ýan. Ýöne bu da sowya. Ýöne men kiçe ýokdur lan. Şul kan da Ben kan. Haýsyňyz daşarda köp gezegen? Men. Ne şu erkek adamla gidýän zatda. Men çağalar bilen näýoksa menem galyşmadym. Gyzyk bolanok. Telefony haýsyňyz köp bilenýäňiz? Evde ikimizem telefonum hadýän. Ýöne hawa ýa men. Haýsyňyz köp maşyn sürýäňiz? Men aşy turamam. Sürbilen o maşyn. Bu bara öwrenýär, menem öwrenjek gelýän sen meni gatnatdýan. Gowary dogry aýdýan gerek. Tamışda strese düşýänler ýolla, turmaňdan gowýar. Haýsyňyz has jedelçi? Men wala näsem. Yo men. Ne? Men jedelçi mi kar? Ya ikimizem jedelçilay, oňuşmadan apar. Öý kelläge. Haýsyňyz ýermen? Bul Soňky da urşy. Ýöne sen iň erbe saatlar maňa diýerler gowlatlary men. Çağa şu wagt kiçide paka, bul köprägi ýa. Men görensiň da soňky durnaýan porlunyň. Ýöne aslynda bul kän. Saramna porçalar uly. Ýöne bulam kän ýa.
ne? Haysyňyz giç ýatýaňyz. Ine. Men. Vapşe giyce yatanağım käwa. Men giýje ýatamakda muň aladat ne diýänna? Men aladat geçämişin. Käwa men turýan adam 3-4'lerde sen näme şäpýärsiň diýsem şu ýörenler bir zatlar edip telewizor görýär. Men giç ýatýan. Epin beýsgär men. Giç yatanakda ir ýatýar, irden ýatýar. Daňdanır. Giç mi vapşe yatanok. Haysyňyz beýlekiňizde has gowtanaýaňyz. Yani Ferhat adam 3 ýyl tanap bolýar diýär. Biz eýem 4 ýyl geçdi da 5 ýyl boldy. Kimden tanıýar, kimden bilýär. Onu mysal üçin awadaň iň gowurýan naharny aýdyp bilersiňmi? O bakçanlardan duhovka atalып edilýär, näme diýilýär? Ýok, ho. Bilmedin sen şonu ýana. Men balyk gowurýan aslında. Balyk, siz onu näme? Ola bilin diýdi durýar da. Näme hobuş ýana janýalak duhov. Kesin de gönü balyk diýen. Şoştaýyn goýay. Beden men haysyňy gowurýaňyz. Конечно, men. Alşama. Ýok, denmepdi. Ay näme? Beden nämeden ýata bulan. İkiňizden bile halaýan zadyňyz barmy? Gizmän o ikimizden Kitay restoran gowurýar meselem. Gün saýlaýar çağalaram goýup gidýär. Kimden bir-birini gowurýar. Onu biriňizi halap, belekiňizi halamadyktady bolýarmy? Ey, bana diýen şo. Näme? Men meselem şoň bir zadyny halamak, giýje ýatanak. Men şonu halamak. Meselem men isleýän giýje wagtyna ýatylsyn, ýerden wagtyna turulsyn. Men şonu isleýän. Ýöne bu nimede toýdan soň kellämde dadet diýär, gulagymda ses bar diýärdi, ýatanak. Awa käwa ol muň gitmedik wagtlara menem özümem diýän daşynyň. Diýär. Şonu. Toýa menden kän gitýär. Ýöne bile gitmek bolam ýatanak ba ýyje. Haysyňyz köp sowga dalýaňyz. Men. Awa. Hemme zady men edýän bul işlady meden ha. Şey diýär. Yo, öýüň işlerini bul edýär. Bu temin näp boldy? Daýal maşgala öýüň işinedir çağa sereder. Ýanky gulal da. Öz işimeder. Jemleýiç soraw. Günlük tertigiňiz barada aýdyp beräýsiňiz. Ýerden turýas. Iki wagt gaty ýerem turamdak. Ýagdaýa görä, toýa görä. Ondan ýerdenlige dünýäs köplenji Olymy sajaga ýermän çalışýan bol eltikeli, onuň ýerdenlige dünýäs. Da kiçik aýlamana çykarýar, onuň abede dünýä sade diýip poslabet. Studiýalyk işlerimiz barmy, ýanky klip işlerimiz barmy, toý işlerimiz barmy, hemme işler agşamary edilýär. Onu da tomsa bolsa. Belli bir grafik ýok bizde. Plan hiýerlik bolanokda. Giýje daňdan bäşe senni, alta senni klip düşürilýän wagtlar bar, ýa studiýada oturýan wagtlar bar. Şoň ertesi gün ýatylýar. Ne şu ada otpuskada da, ýöne iş bar bolsa şondan soň turup işe gidilýär. Ýaýlymyzyň bu gedekki sany hem şundan ibaret. Ýekşembe günüňiz biziň bilen gyzykly geçendir diýip umyt etýäs. Innek hepleriniň dinç gününe çenli görüşýänçä hoş sag bolun.